Siz biziň gepleşigimizde size hödürlän ähli sowallarymyza dogry jogap bermekle başaryp gepleşigimiziň bugünkü sanyna ýeňji bolýaňyz bizem gazanan ýeňşiňiz bilen sizi ak ýürekden gutlap gepleşigimizde göwün söýen aýdymçyňyzyň döreçliginden isleg bildiren aýdymyny dinlemäge mümkinçilik döredýäs. Mehriban ýylaşlar, häzir gepleşigimiziň bugünkü sanynyň ýeňjisi bilbilatly gyýdymyz gepleşigimizde haýsy aýdymçyň haýsy aýdymna isleg bildirerkä. Mümkin bolsa Hemra Rejepowyň maňa gara aýdymyny eşdirseňiz, sizden hoşal bolardym. Uly hewas bilen bilbil biz sizi ýene bir ýola gazanan ýeňşiňiz bilen ak ýürekden gutlaýasy gepleşigimizde siziň isleg bildiren Türkmenistanyň at gazanan artisti Hemra Rejepowyň maňa gara atly söýgü aýdymyny ýeňji hökümini tideşdirýäs diňläň diýinçe alan ýeňşiňiziň hem höwür köp bolsun. Koşmaga wagtymyz barmy? Hawa 3,5 minut wagt aýdymyň wagty. Arkaň geçer. Onu mena köpşik senem inniki gatnaşyja baglan. Böyle. Ödem ýan hyal çağa çuğular oýnatjaň edende 100 metre edip aňalyp oturmady. Çalçak bol. Ýoksa efiriň işini görýär. Sağana adam dämi gurlaşýardy. Taňa çağa adam dälýän ýok. Ýöne ýan hyal sözüni jemläp telefon ýüzüňe goýup goýberer. Ondan maňa kynnyşýar. Sözüňe godanajak bolup ýarym saat gurulmaly bolýar. Şonsuzam şuun mena ýadadım. Häzir şul aýdymdan soň gepleşik jemläýlimi? Böyle aýdymyň wagty maňa törkeli taýyn bolsaň başlaýl. Salam hormatly gatnaşyjy. Salam daýy. Alo daýy. Salam jygym. Ýanyňda ullukan adam ýokmy? Ýok. Hani öýüňizdekiler nerede? Bilmedim. Men bilen hiç kim gürleşesi gelen ok. Ondan soň radioda sesiňizi eşitip size jaň etdim. Ha. Onsoň ikimiz näme hakda gurrun edeli? Siz hemije adamlaryň salamlaryny bir-birine ýetirýäňiz. Meňem salamymy ejeme ýetirip beräýin. Men ejemi göresim geldi. Ejeň ýeräkdi? Maňa jyg getirmäne gitdi. Jygym geldi. Ýöne ejem intägim gelen ok. Daýzamdan sorasam, ýakyn günlerde geler diýip gözün ýaşlaýa. Hiç kim men soragyma jogap beren ok. Kakamdanam sorasam, bilemok diýip garangy jaýa girip, gapysyny gaty ýapyp ýatyr. Daýy, men bolsam ejem göresim gelýär. O maňa jyg getirmäne gitmäkä. Jygym, kakam, dördüýimiz bileje oýnajak diýip söz bersem, özüm gelmedi. Siz oňa salam ýetiräýin. Men ony göresip gelýär diýäýin. Bolmasa ol men garaşýanymy bilýänem däldir. Alo, daýy. Biziň oňa güýjümiz ýetmez. Onu kimin güýji ýetir? Ondan sen özüň maşararsyň. Nädip? Her gün ýatmadyňdan ozal asmana seredip ey gudraty güýçli Allah, men ejeme jennetiňe bagşaýlady. Maňa bolsa ejem zanyň mehrini duýar ýaly güýç berdi. Çağalan arzuw çalt hasyl bolýar. Sen hem arzuwlaň ejeňe ýeter. Onsoň ejem gelermi? Olmadama sen ýanyňda bolar. Onu men şeýdin. Sag bolun daýy. Ýöne meniň hem saňa bir haýyşym bar. Arzuwlaryňy men oglum üçin etmekle unutma. Hok men aýdyryn.
ol nirakti? Ol men öýe doňdurmalyk gelmekle undan unym diňeje daşaryk doňdurmalmaga çykypdy.